Döwlet işgärleri telefonlaryna akıjan sesine Gurbanuly Berdimuhammedowyň aýdymlaryny goýmaly edildi. Etrap häkimetleri döwlet işgärlerinden telefonlaryna akıjan sesine öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň aýdymlaryny goýmagy talap edýär. Şeýle-de döwletden aýlyk alýan büdjet işgärleri öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň elektron kitaplarını öz telefonlaryna indirmeli edilerler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewap welaýatynyň Faraw etrafyndan habar berdi. Häkimetler Farawyň etrap bilim we medeniýet bölümlerini büdjet işgärleri bilen ýygnak geçirip täze talaplaryny beýan edýärler. El telefonlaryna jaň gelenine eşidilýän ses ediňe Uly Berdimuhammedowyň aýdymlaryny goýmaly etdiler diýip bir Lewaply büdjet işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistanyň öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow özüniň ýurda ýol başçylyk eden döwrüne bir näçe aýdym ýerine ýetirdi. Döwlet işgärleri indi şeýlerek jaň sesine derek jaň sesini goýmaly bolarlar. Rowaçly, uşlap gelen ýyllaryň salamy rowaç. Günleri hoşlap gelen ýollaryň kemaly rowaç. Ederlen tagwin togawy, geçmişin erte dowamy. Kişneýin arşyň owazy, kalbyň kemaly rowaç. Yerli häkimetler özleriniň täze talaplaryny 2022-nji ýylyň Türkmenistanyna halkyň arkadagy zamanasy oglan edilmegi bilen düşündirýärler. Ýylyň şygaryny ýurduň erksiz mejlisi geçen ýylyň ahyryna kabul etdi. Türkmen resmileri we köpçüliklerini habar berişleri işçileri Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyny arkadagy diýip tutýar. Halkyň arkadagy zamanasy ady bilen geçýän ýylda adamlaryň gündelik ulanýan el telefonlaryna hemde maşgalasyna arkadagyň ýazanyny gaýdylýan kitaplar hökman bolmaly edildi diýip Lewaply büdjet işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Häkimetler bu talaplary raýatlaryň borjy hökmüne düşündirýärler. Bu talaplar hususan döwletden aýlyk alýan raýatlaryň raýatlyk borjy, hatda farzdyr diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy häkimet wekilleriniň sözlerini sitirleýär. Türkmenistanyna dowam edýän ýylyň arkadagy zamany atlandyrylmagy bilen öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň wagty hassa güýçlendi. Täze ile gadam basylmagynyň ýygyny Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewap welaýatyna häkimetleriň büdjet işgärlerinden prezidentiň portretlerini öz öýleriniň iň hormatlanýan ýerine asmagy talap edýänliklerini habar berdi. Şeýle-de ýanwaryň başyna büdjet işgärlerinden Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýazanyny gaýdylýan adynyň 10 goşgyny ýat tutmak talap edildi. Azatlygyň habarçysyna görä Lewap welaýatyna büdjet işgärleriniň edilýän täze talaplaryň hataryny raýatlardan Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýazanyny gaýdylýan kitaplaryň elektron görnüşlerini öz mobil telefonlaryna indirmegi talap etmek gözeňinde tutulýar. El telefonlary adam durmuşynyň aýrylmaz bölegine urildi. Şonuň üçin öňkü ýolbaşçynyň kitaplarynyň sanly görnüşlerini internet turuna ýerleşdirmek boýunça işler alınıp barlýar. Bu işler tamamlanandan soňra ähli döwlet işgärleriniň el telefonlaryna arkadagyň kitaplary hökman bolmaly diýip büdjet işgärleri aýdýarlar. Türkmenistanyň ýylaty hususan döwlet edaralaryna zähmet çeken büdjet işgärleri 30 ýyl bäri döwlet başçylarynyň şahsiýet kultuny ösdürmäge goşunt goşmagy köpçüliklerin mejbur edilýärler. Iki hepde gurak mundan ozal giň aýran saýlaw düzgün bolmalarynyň arasyna geçirilen prezident saýlawlaryna ýurtlyň ýokary döwlet wezipesi öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow geçirildi. Serdar Berdimuhammedowyň häkimet başyna geçmeginden soňra geçirilen köpçülik çäreleri köplere görä repressiw döwlet siýasatynyň üýtgegisiz dowam etjekdigine işaret etdi. Erksiz mejlisiň arkadagy zamany oglan eden ýylyny medeniýet we sunugat işgärleri täze prezidenti arkadagy Serdar atlandyrdy. Türkmen diliniň düşündürüşli sözlügünde Serdar sözüne aýry başga 4 düşündürüş berilýär. Serdar at 1. Ulu bolmadyk toparyň serkerdesi, ýolbaşçysy. 2. Jemgyýetçilik hereketine siýasy taýdan ýolbaşçylyk edýän adam, lider. 3. Ogluny daklyan at. 4. Balkan welaýatyny bir etrap şäher ady. Täze prezidentiň wezipä girişmeginiň ýygyny ýurt boýunça onuň wagty ýaýwanlany. Edara karhanalarda prezidentiň portretleri täzelenýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary marada hususy taksi sürüjilerinden öz hususy awtowlaryny Serdar Berdimuhammedowyň portret suratyny asmagyň talap edilýändigini habar berýärler. Insan hukuklaryny gödek kemsitmekde tanqid edilýän Türkmen hökümeti soňky bir näçe ýyl bäri garaşsyzlyk taryhynyň iň ýet ykdysady kynçylyklary bilen ýüzbe-ýüz boldy. Ykdysady krizis halk üçin durmuş kynçylyklaryny öz ýany bilen getirdi. Ýurtda azyk howpsuzlygynyň ýagdaýy ýaramadlaşdy. Ýylatyň agla we bölegi köplenç subsidiýalenen azyk önümlerine garaşlyk aldy. Şeýle kynçylyklaryň fonuny synçylar ýurduň syýasy, ykdysady, medeni we sosial giňişligine hiç ýyl özgürüş alamatlarynyň göze ilmeýändigini aýdýarlar.
Türkmenistanda koronavirus aladalar täbäpli yapılan meçhitlerin gaýtadan açylmagy bilen dini işgärler adamlaryň meçhitlerde wadatlaryny kesitlenen sanitariýa talaplarynyň çäginde amal edip biljekdiklerini duýdurýarlar. Ýurtda soňky hepdeden bäri käbir Covid çäklendirmeleriniň gowşudylýandygy barada maglumatlar gowşudy. Yerli ilat esaty sowda merkezleriniň bazarlaryň henüz hem ýapykdygyny ýa-da juda çäkli tertipde işleýändiklerini aýdarlar. Azatlyk Ramazan aýynyň öňü sirasynda galy bertede Serdar Berdimuhammedowyň prezident wezipesine eýelemeginiň ýany gowşudylýan pandemiýa çäklendirmeleriniň arasynda ýurtda meçhitleriň gaýtadan açylmagyna garaşylýandygy barada ilkinji bolup habar beripdi. Azatlyň bu barada geçen hepde beren maglumatyny hökümetçi ýarym resmi neşirler 28 martda tasdikladylar. Olaryň maglumatyna görä 29 martdan başlap adamlara arasaçylyk epidemiologik şertlerini berk-ber jaýdan halatynda meçhitlerde köpçülik bolup namazy durmaga mümkinçilik beriljekdigi aýdyldy, emma talap edilýän şertleriň jekmejikleri barada maglumat berilmedi. Azatlyň Lewapda habarçy sebitiň inçime meçhidine aýlanyp görüp Ramazan aýynyň öňü sirasynda görülen taýýarlyklar barada maglumat toplady. Türkmenabadyň meçhitleriniň imamlary adamlaryň adatdaky syýaly juma we tarawon namazlaryna gelip biljekdiklerini, emma şol bir wagtda hökmany maska talabyny hem berjaý etmeli boljakdyklaryny aýdýarlar. Meçhitlere ýangyn howpsuzlygy ýaly gulluklar hem aýlanyp barlygy geçirýärler we säher kemçilik tapsalar desine düzedilmegini talap edýärler. Dip Türkmenabatly ýaşaýjylaryň biri 31 martda habarçymyza gurrun berdi. Ýa-da Türkmen häkimetleri geçen ýyl hem meçhitleriň gaýtadan açylýandygyny eglan edipdiler. Emma geçen döwrüň dowamynda ýurduň durly sebitlerinde adamlaryň köpçülikleýin meçhitlerden gowulýan halatlary hem bolupdy. Türkmenistanda meçhitleriň gaýtadan açylmagy ýurtda 2 aprelde başlaýan Ramazan aýyna gabat gelýär. Şu ýyl dünýäniň musulman ýurtlarynyň aglabasynda Ramazan aýy 1 aprelde başlanýan bolsa, Türkmenistanyň müftüsi bu senäni bir gün soň diýip kesitledi. Bu aýyň dowamynda dini kadalary berjaý edýän musulmanlar günüň dogmagyndan tä onuň ýaşmagyny çelini iýmekden, içmekden, çilim çekmekden we jynsa gatnaşyklardan saklanýarlar. Bu aýda agyzy beklenýär, doga dile edilýär we haýyr sahabat berilýär. Şol bir wagtda Ramazanda adatça adamlar agzy açar, meçhitlerdäki namaz üçin köpçülik bolup jemlenýärler. Azatlyň habarçylary bilen söhbetdeşip bolan adamlar musulmanlar üçin mukaddes hasaplanýan bu aýyň öňü sirasynda onsuz hem dowamly gymmatlaýan azy karitlarynyň bahalarynyň hasam ýokurlanmagy bilen birlikde sowda nokatlarynyň bazarlaryň ýapyk saklanmagynyň hem agzaçar bermek ýaly dini däplerini päsgilçilik döredýändiklerini aýdarlar. Türkmenabatda meçhitler açylsa da köp ugurly bazarlar we guruluşyk bazarlary ýapyk bolmagyna galýar. Geçen hepde käbir sowdagarlar bazarlara haritlaryny getirip başladylar. İlk olara hiç saat diýilmedi. Emma 30 aprelde polisiýa aýlanyp sowdagarlary dargatdy. Bazarlaryň haçan açyljakdygy barada hiç saat aýtmadylar. Diýip adlandyrylmasadygyny soran yerli telekiçileriň biri habarçymyza aýtdy. Sol bir wagtda Azatlyň beýlik sebitlerdäki habarçylary ýurdun käbir kunçoklarynda bazarlaryň açylandygyny ýa-da gytga wagtyň içinde açylmagyna garaşylýandygyny aýdarlar. Aşgabatdaky habarçymyz käbir sowdagarlara talgylanyp 1 aprelde paýtagtyň bir kararlyk sowda merkeziniň we ilada arasynda Lomoy diýilip tanalýan garaşsylygyň 15 ýyllyk bazarynyň açylmagyna garaşylýandygyny aýtdy. Bu maglumaty Aşgabatyň häkimliginden tasdiklatmak başartmady. Marda bolsa iri bazarlaryň eýem islap başlandygy barada maglumatlar gowşýar. Emma telekiçiler sowdanyň çäklendirmelerden ozalky ýagdaýyna dolanmagy üçin inçime aýyň gerek boljakdygyny duýdurýarlar. Häkimetleriň bir taraplaýyn görnüşde bazarlary ýapmagy köp telekiçini batyrdy. Şu sebäpden janyny kasd edenler hem boldy. Bazarlaryň gaýtadan açylany elbetde begenlerýär. Ýöne häkimetler telekiçileriň arzularyna kulak gabartmaýarlar. Hiç ýyl eglişige gitmeýärler. Mysal üçin biz sowda ýerimiz üçin her aý 1000-1600 manat aralygyny arenda tölegini geçirmeli. Ýöne bu puly dolu möçberde tölemäge telekiçileriň köpüniň häzir gurby satmaýar. Bundan başga barlyk diýip gelýän dürli gulluklar hem para tamakin bolýarlar. Dip marly telekiçi 31 martda habarçymyza gurrun berdi. Ol bazarlar açylsa da ýurtdaky dowam edýän ykdysady krizis sebäpli gurupdan düşen ilatyň haritatyny almagy mümkinçiliginiň ýokdugyna hem ünsü çekdi. Sowda juda hayal gidýär. Bazarlaryň olarky tertipde işläp başlamak üçin adından 6-8 ay gerek bolar. Ýöne häkimetleriň wadalaryny durup durmajak hem sonra bolmagyna galýar.
Odolkulary ýaly aradan biraz wagt geçenden soň bazarlaryň kapylaryna gaýtadan gulp basmajaklary hem gumany diýip teleki çynykdy. Azatlyň dowamly tinçliklaryna garamazdan bu boýunça Türkmenistanyň Sowda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginden aýdynlaşdyrjy maglumat almak başartmady. Türkmenistanda soňky bir näçe ýylyň dowamında ilatyň ykdysady şertleri barha yaramazlaşýar, döwlet kanlarynyň un we çörek üçinçiligi bilen bagly problemalary ýitileşýär. Muňa garamazdan döwlet media teristleri ýurtda bagtyarlyk we berkararlyk zamanasynyň höküm sürýändigini öňe sürmekden el çekmeýär. Türkmenistan dünýäde raýatlaryň itaata azatlyklaryny, sol sanda din, wyzdan azatlygyny berk çäklendirmekde tanqidlenýär. Amerikanyň döwlet departamenti eýen bir näçe ýyl bäri Türkmenistany din azatlygy boýunça aýratyn alada bildirilen ýurtlaryň sanawyna girdip gelýär. Türkmenistanyň ilatynyň we ýaşaýyş gorunyň uşdan tutma ýazyby 17-27 dekabr aralygyna geçiriler. Bu barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri döwlet medeniýetine salgylanyp habar berýär. Uşdan tutma ýazyby Türkmenistanyň ilat sanyny we ýaşaýyş gor mümkinçiliklerini üstüne açar. Döwlet medeniýetine görä ilat ýazyby ýurdun demografik görkezjilerini, raýatlaryň ykdysady görkezjilerini, şol sanyny olaryň girdeji çeşmelerini, iş üçinçiligini, raýatlaryň bilim derejesini, etnomedeni görkezjilerini, raýatlaryň etniki gelip çykyşyny, dilini, ýaşaýyş mümkinçiliklerini we beýleki ýagdaýlary açyp görkezler. Türkmenistanda soňky gezek uşdan tutma ilat ýazyby 2012-nji ýylda geçirildi. Ýöne onuň netijeleri jemgyýetçiligi aşkar edilmedi. Hasadol 2015-nji ýylda Türkmenistanyň Kronikasy öz çeşmelerine salgylanyp 10 ýyl ozal geçirilen ilat ýazybynyň netijeleri barada habar berdi. Jemgyýetçilige ma'lum edilmedik sanlary görä 2012-nji ýylda Türkmenistanda 4.750.120 adamyň ýaşaýanyny habar verildi. Şeýle-de 10 ýyl ozalky sanlary görä ilatyň 85,16 götürümli Türkmenler, 5,18 götürümli Özbekler, 5,11 götürümli Ruslar, galan bölegini beýleki milletler emele getirýärdi. Azatlygyň çeşmeleri 2019-njy ýylyň maýyna Döwlet Statistika Komitetiniň geçiren ýapyk barlyklaryna salgylanyp 2008-2018-nji ýylar aralygyna 1.900.000 ogly Türkmenistanlynyň ýurdu terk edenligini habar berdi. Has soňra 2020-nji ýylyň ýanwaryna Türkmen häkimetleri beýtaraplyk konferensiýasyna bagyşlanan bir resmi web saytyň üstü bilen Türkmenistanyň ilatynyň 6,12 milyon adamdan gowrakdygyny aýtdylar. Birleşen Milletler Guramasynyň durmuş ykdysady meseleleri boýunça departamentiniň dünýä ilaty boýunça 2019-njy ýyl üçin çap eden hasabatyna Türkmenistanyň ilatynyň sany 5.942.000 adam diýip çap edilýär. Hasabatda ma'lum bolşuna görä bu sanlar Türkmenistanyň 1995-nji ýylda geçirilen ilat ýazybynyň netijeleri esasyna taýýarlanypdyr. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri 2021-nji ýylyň iýulyna ilat ýazybyny geçirjek döwlet edaralarynyň prezidentiň diwanyny hödürlemek üçin taýýarlanan defapy hasabatlaryna salgylanyp Türkmenistanyň ilatynyň 2,17-2,18 milyon adamy deň bolanyny habar berdiler. Çeşmeler ýurtda umumy ýaşaýyş şertleriniň pesa gaçmagy bilen baglykda ölüm derejesiniň ýokarlanmagy, önülgülük derejesiniň pesa gaçmagy, köpçülikliň migrasiýaly problemalary, ilat sanynyň ymykly peselmegine getiren esas sebäplerin hataryny görkezdiler. Birleşen Milletler Guramasynyň ilat galnasy Türkmenistanda erkekleriň ortaça ýaşyny 65, aýallaryň ortaça ýaşyny 72 diýip görkezýär. Ýurtda 2022-nji ýylyň 17-27 dekabr aralygyna uşdan tutma ilat ýazybyny geçirmek barada karar 2017-nji ýylyň 25-nji oktýabryna kabul edildi. Statistika baradaky döwlet komitetiniň başlygy Sylap Belbegow halk maslahatynyň 11-nji fevralda geçirilen nowatdan daşary mejlisiniň neden çykyşyna geçen ýylyň 17-27 dekabr aralygyna sanly tehnologiýalar ulanmak arkaly synaglaýyn ilat ýazybynyň geçirilendigini aýtdy. Ýöne statistika komiteti synaglaýyn ilat ýazybynyň netijeleri barada galyp berse-de, ilat ýazyby geçirilerine ulanan sanly tehnologiýalar barada başga jekmejeklik ma'lum etmedi. Hasodol Orient neşri Türkmenistanda geçiriljek uşdan tutma ilat ýazybyna ulanylmagy göz öňünde tutulýan sap sany watly sanly taslama barada habar berdi.